Bir kagyz ýazdym. Şu wagt şu ýanky wirusy korona diýip jahanda küllen şu gürrüň ýaýragyl-da bilýäň. Otam bu kän zat hemmejeňize ýeter inşallah. Şu taýda men näçe tane doga ýazdym. Bir-de şu ýanky teleke bimarylardan Pygamber sallallahu doga öwretipdir-de. O şoň üçin de şu tamam meliçilikden pygamberimiz getiripdir. Otam şuny inşallah her gaýsyňyzy alyp kümede ýabşyryp, şuny oglan-uşak bilen namazyň içinde, namazyň daşynda, salawatlardan soň Allahümme agfir okaýaň-a, şo taýda okaýsaň bolýar. Namazdan soň eliňi galdyryp okaýsaň bolýar. Bir doga şo doga, ýene bir doga ýazdym, bihowsala bolýandyr käwagt adamlar. Ýüregiň darykýar, ýüregiň gysylyp dursuň, tutulyp duruň. Şonda ýeňiljek doga. Hasbunallahu we ni'mel wekil, ni'mel mewla we ni'men nasir. Tekrar ediberseň, ediberseň ýüregiň özi giňeler gider. Manysy bilen gabat ýazylandyr. Ýene bir doga bar, şeýtan weswese etýändir adamy. Teleke-teleke zatlar kelläňe salýar. Kuranda Hudaý Taala doga öwretdir şuň hakynda. We ýene bir doga bar, zat ýitýär öýde, siwijiň ýitýär, mobaýlyň ýitýär, ona bir ýitirýände, goýnuň ýitipdir. Pygamberimiz doga öwredipdir. Ki şo dogany okaýsaň diýipdir pygamberimiz, ýa şoň özi geler diýipdir, tapyljak. Ýogsa-da ondan gowrak zat Hudaý Taala ýerine berjek diýipdir. Bu bir doga-da aýak ýol, aýak ýol diýen, aýagulaga münmekliňki. Sen şu aýagulaga münjek bolýaň, aýagyňy rekapda goýduň, bismillah, şeýle jaýlaşdyňmy, şeýle alhamdulillah. Tamam, subhanellezi sakhara lana hada we ma kunna lehu muqrinin we inna ila rabbina lamunqalibun. Üsrep alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Üsrep Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Allahümme inneke inni zalamtu nefsi fagfirli fe innehu la yagfiru zunuba illa ent diýip-de, soň ýyljarylýar, tebessüm urulýar. Hazreti Aliden diýipdir, sen näme doga kylsaň ýyljarýaň diýipdir, men pygamber gördüm şeýtýär diýipdir o-da. Pygamber näme etse şoňa etmeli ýaly. Indi bir zat bir kamyl dogaşy. Maşynadyňky, motoryňky. Ýok, muny bilmeseň, başarmasaň kamyl, sadaja subhanellezi sakhara lana hada we ma kunna lehu muqrinin we inna ila rabbina lamunqalibun diýip bar, şo dogany okaýsaň-da kifaýet etýär. Allah hemmämize towfyk bersin. Hakykatdan öde Şu dinimiz biziň kül lehze be lehze zindigiň seň maňa rahnymaýy goýuldy. Zadyň ýitýär-de seň. Olakam bir derde bela zat ýetipdir. Pygamber şoňa ýol öwretipdir. Aýak ýola girende ýol öwretipdir. Aýak ýoldan çykanda ýol öwretipdir. Lehze be lehze eger biz dine görä bolsak bara, şyň berekedini hem dünýämiz hem ahyretimiz näme boljak inşallah abat boljak. Allah hemmämize towfyk bersin.